Altynjy jelese Sure-i Fatyrdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullarım, hoş gelipdirsiňiz. Hemmejem bir maksat derek düşügli. Allah Celle Celaluhu Tebareke ve Teala Allah Taalanyň razylygy derekli, Allah Taalanyň hakynda eşitmeklik derekli, Allah Taalanyň hakynda muhabbetiniň hakynda, azamatynyň hakynda küllen ýani mowzu diýanatda şi başga bir zat däl. Ýani men iki gürrüň berýän Siz iki gürrüň eşitmäne gelipdirsiňiz. Hemmejigimiz wejhi muşterekimiz näme? Diýanatyň gürrüňi. Şu Allah Celle Celaluhu çyndan laýygy tärif. Öwülmeklige şonuň lyýagaty bar. Hamd ra batu est nisbeti durust berdere her keref berdere tost. Öwülmeklige Allah Taalanyň bir çyndan bir şoň lyýagaty bar. Şon her nämäni öwseň Allah Tagalany öwdügiň. Çün hiç kimiň her bir ni'meti ki ynsanda bolsun, kimden? Allah Celle Celaluhudan. Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah diýýär Allah Taala. Her bir ni'meti ki bolsun, gudraty bazuňa daýanýaň Allahdan Celle Celaluhu. Awadanlygyňa geň galýarsyň, ýa haýsy bir awadanlyga geň galýarsyň, Allah Celle Celaluhudan. Ekrançylyga geň galýarsyň Allahdan. Edermenligiňe daýanýarsyň Allahdan. Oglan-uşaňa buýsanýarsyň Allahdan. Ýer-ýurduňa buýsanýarsyň Allahdan. Dogan-gardaşyňa buýsanýarsyň Allahdan. Gije-gündiz her bir nemeti keba Allah Celle Celaluhudan. Şo zat ki özün märifi etýär Allahu la ilaha illa hu. Şo zat ki şondan başga laýyga ibadat ýok. La ilaha illa hu, şo zat ki şondan başga laýygy etaat-da ýok haýygatda. La ilaha illa hu, şondan başga haýygatda laýygy muhabbet-de ýok. Şeýle bir zat ki el haý, diri, näporym diri? La ýemutu, bizde diri ki, ýöne o şeýle bir diri hiç wagt öljek däl diýen. El kaýýum, saklap duran, näme saklap dur? Ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklaýar. Ýöne saklamaklykda dä, Innallaha ýumsikus-semawati wal-arda an tazula. Asman ýeri ýöne saklamak dä, taýmaklykdan-da saklaýar. Öz mesirinden, aýlamyndan çykmaklykdan-da saklaýar. Ve le in zalata, eger taýasa, ýene kim saklajak? Ýene şo Allah jelle jelaluhudan başga hiç bir saklajak ýok. La ta'huduhu sine. Allah ýeke oňa hiç wagt imrikmeklik ýok. Ynsan şu wagt 24 saat ýatmasa, höwür edermen bolsa 40 sagatda 48 saat ýatmasa bara, ony bara hem ýöne hotbuhot el araba salyp halan ýeriň alyp gidibermeli. Hotbuhot ýykylýar adam öz. La ta'huduhu sine, Allaha ýöne imrikmeklik ýok. Ve la nowm, oňa uklamaklyk-da ýok. Hiç wagtda Hudaý Taala uklamaýar. Erkek adamda, ynsanda zenana bolmasa aýyp, emma o Allaha mettehazet sahibete, onuň zenanasy ýok. Bizden eger oglan-uşak önmese bizden aýyp bilinýär. Emma Allah Taala mettehazet sahibete ve la welede. Ol Allah Taalanyň oglan-uşagy-da ýok. Adam bolup iýmese palany geçmez bolupdyr, iýenak diýýär. Emma Allah Taala la ýut'imu, iýmeýär. We la ýut'amu, iýdirilmeýär. We belki ýet'amu, Allah şeýle-şeýle zaty ki, älem-jahana iýdirip dur. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes-semi'ul basir, ýene Allah men şeneba we bina diýipdir. Kul huwallahu ahad, şol zat ýegana, Allahus samat, Binyýaz, hiç kime muhtaç däl. Lem ýelit, dogurmapdyr hiç zady, bol diýende bolupdyr diýýär. We lem ýulet, ol Allah dogrulmapdyr. Näzire handa şo? Ne dogrupdyr, ne dogrulmapdyr. Näporumka özi jogap berýär, We lem ýekun lehu kufuwan ahadun. Hiç kim şonuň manandynda däl. Hemtasy ýok ol Allah Tagalanyň. Ibtida ýok, gadymun awwaldan huwal awwalu, awwaldan barmyşdyk diýýär. Gadymun bila bidaýetun, awwaly ýok onuň. Nuktaýy şurugy ýok. Wal ahyru, ahyra çenli boljak. Daimun bila nihaýa, hemişeki boljak. Wal zahiru, ýöne gudraty görnüp dur. Wal batyn, emma özi göze görnenak. Gudraty inälekem görjek bolsaň, şol etýä. Şol etmese ýaşap bolmaýar. Ynsan nägadar Hudaýa muhtaç. Ýulijul leýle fin nahar, gijäni gündize salan şol. Gije gelmese ýaşap bolmaýar. We ýulijun nahara fil leýl, ine gündiz gelmese ýaşap bolmaýar. Gündiz-de gijä salýan şol. Ýuhrijul haýýe minel meýit, biz dänelerimizi, ölüp ýatan däneleri bir umyt bilen ekip gaýtýarys. Kim gögertmeli? Allah jelle jelaluhu gögertmeli. Ýuhrijul haýýe minel meýiti, ölüp ýatan dänelerden dirileri çykarýan. We muhrijul meýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany şol diri towukdan çykarýan. Kim şo? Allah jelle jelaluhu şo. Şol zaty ki halakal insan min sulaletin min ma'in mahin we lekad halaknal insane min sulaletin min tin ynsany palçyň çekide hulasasyndan ýaradan. Tümme ja'alnahu nutfe soňram ony bir damja suw eden. Fejealnahu fi kararin mekin o gaýym karargah we eneň göwresi şoňa jaýlan. Tümme halaknan nutfete alaka soňram şo bir damja suwy kemeni sen bolaýdy alaka garagan edipdir. Fehalaknal alakata mudga o garagan soňram bir bölek et bolupdyr. Fehalaknal mudgata izama osam şol bölek etden Allah Taala süňk bejeripdir. Fekesewnal izama lahma osam şo süňkden-de depesine näme et geýdiripdir şeýle. Thumma enşe'nahu halkan ahar. Ondan soň näme etdi? Şoňa jan beripdir. Fetebarekallahu ahsanul halikin. Ne kadar babereket Allahy ki behterin endaze konendegan. Şeýle bir endaze iki eliň barabar, iki gulak barabar, iki aýaklaň barabar, iki gözüň barabar, hemme zadyň barabar. Şeýle bir zat ki ýokdan bar edipdir ýani. Ve huvellezî her çeti gözläňde şo görünýär ýani. Şonsuz ýaşap bolmaýar. Elem nec'alil arda mihada şi ýeri düşek eden şol, ýer sandyrap dursa ýaşap bolmaýar. Vel jibale awtada ýeriň depesinde daglary goýan şol, daglar bolmasa ýer sandyrap durýar. Ýogsam ýaşap bolmaýar. Ve halaknakum azwaja bizi erkek heleý eden şol, heleý bize bolmasa biz ýaşap bilmeýäs. Heleýleri erkek bolmasa olar ýaşap bilmeýär. Ýaşasa ýaşar ýöne Bihut zatlar bilen ýaşamak boljak bolýar. Allah öz wujudymyzdan zowç ýaratdyr ýani. Ve cealna nevmekum subata ukyny bize arama şaýlandyrypdyr. Ýaty 4 sagat, 5 sagat, 7 sagat, 8 sagat myşlap, çaşyp hiç zatdan habary ýok. He? Allah Teala şo ýatmaklyk, ölmekligi zahyry biziň aramyşymyza aýlandyrypdyr. We ja'alnan nahara ma'aşa, günüň şu kawlamany üçin gündizi aýlandyran, we ja'alnal leýle libasa, gijäni şu burun puşuşa aýlandyran, we ja'al we halakna fawkakum seb'an tibaka, depede ýedi gat, şidada ýedi gat asman gaýym ýaradan, şular bolmasa ýaşap bolmaýar. Hemme zat kim edipdi? Şu Allah jelle jelaluhu edipdi. Kul araýtum, eger hemişe gije bolsa näce bolar? Hemişe gije bolsa ýaşap bolarmy? Kim edipdi? Şu Allah edipdi şony. Kul araýtum in ja'alallahu aleýkumul leýl sermeden ila ýewmil kyýama. Aýt eý Muhammed Mustafa şu kafirlerden sora diýýär. Kul araýtum maňa habar beriň in ja'alallahu aleýkumul leýl eger Allah gijäni gije edip goýsa sermeden ila ýewmil kyýama ta kyýamat gününe çenli. Gap-garaňky-da, ýaşap bolarmy? Kim getirýär başga gijäni? Kim getirjek? Men ilahun gaýrullah ýatikum bi ziýa. Haýsy bir ma'bud Allahdan gaýry siz üçin röwşenlik getirjek? Güni kim dogurjak? Başga başga gün dogrup biljek barmy bize? Kul araýtum in ja'alallahu aleýkumun nahara sermeden ila ýewmil kyýama gündiz gündiz bolsa ta kyýamata çenli hemişe gündiz bolupdy. Ýamaşada kim gijäni getirmeli bize? Şalar getirip bilýär, patyşalar getirip bilýär, kim getirip bilýär? Ahunlar getirip bilýär, mollalar getirip bilýär, kim getirip bilýär? Kim getirip bilýär? Hiç kim. Men ilahun gaýrullah, haýsy bir ma'bud Allahdan gaýry ýatikum bileýl. Siz üçin näme gijäni getirjek diýýär. Kim getirjek? Allah jelle jelaluhu getirjek. Allah Teala Kuranda şeýle bir özüni öwüpdir, her çeti gördäňde şo ýadyňa düşýär. Özüň gördäňde şo ýadyňa düşmeli. Halakal insan, Allah Teala biz ynsany ýaratdyk. Aýnaňy gördäňde Allah ýadyňa düşmeli. Elhamdülillahillezi. Ha? Allahümme ahsente halki fahsin huluk. Ýa Allah nagat owadan ýaratdyň ýa Rabbi Allah. Aýnadan özüň göreňde, ýaşyllyk göreňde, afaraýtum ma tahrusun, ekýän zatlaryňy görýärsiň diýe. Oduň ýanyp durşuny göreňde, afaraýtumun narallati turun, ody görýärsiň diýe Hudaý Taala. Afaraýtumul ma'allati teşrebun, içýän suwuny görýärsiňmi diýe. Afareýtum ma tumnun, aýa şu dökýän suwuňyzy görýärsiňiz diýýär. Kim şular, kim etýär şulary? Şu Allah jelle jelaluhu etýär şony. Ve huvellezî jealeş-şemse ziýa, şu Allah şol zat ki, güni derahşan eden şol. Şo nur şoňky şo. Vel kamara nura, aýda görseň şu taýdan batyp barýardy, aýy-da taban eden şol. Özi-de şu wagt kiçejik, ve kaddarehu menazil, ulaltýan hem şol, kiçeltýän hem şol. Gudraty tesewwur bar ynsanda bilýäňmi? Gudraty tesewwur bar. Ve aýetun lehumul leýl neslehu minhun nahara fe iza hum muzlimun weş-şemsu gün tejri li mustakarrin leha. Öz karargahyndan şam garşym bolýar. Kim edipdir? Zalika takdirul azizil alim vel kamara aý kaddarnahu menazil biz bölek-bölek endaz-endaz etdik diýär. Hatta ada kel urjunil kadim. Ta ki hurmaň köne şahasy ýaljak şeýleje gyşaryp galýar. Hatta ada kel urjunil kadim. Leş-şemsu ýenbagi leha en tudrikel kamar we lel-leýlu sabiqun nahar. Gün şu form bir-birini kowlaşyp gezip ýerler, bir-biriniň yzyna ýetip başaranaklar. Birden tesawwur etsen şu zady Allah näme diýýär orada? Ve kullun fi feleki yesbahun diýýär. Şu ýaňky aý, gün, ýer, şularyň hemmesi bir felekde şeýle şuna atyp gezip berdi diýýär. Elim pişreft edipdir. Sen şoşun bir tesewwür et. Biz biz fezaýy namutenahide şenawer bilýäňmi? Bir etege sen pikir et. Ýa gün ýaşyp barýarka men şu aşaga gözleýän. Nagadar bi nihaýat jahan ma maňa saňa olakan bi. Göze görünip duran zat. Emma şu ýer maňa saňa olakan. Emma Allah Taalanyň gudratynda sen hesap et. Gün ma Bärde Ýer bar. Ondan bärde Aý bar. Ondan bärde Merrih bar. Ondan bärde Zohra bar. Ondan soňra Neptun bar. Şuň hemmesi şu na bir namutenahi bir aňyrsy tökeniksiz fezada şol aýlanyp dur. We kullun fi feleki ýesbahun. Aýlaýan kim? Şu Allah jelle jelaluhu. Onşa Allah tebarek we taala Şu dünýäni musulman dogan bir maksat gerekli ýaradardy. Maksat näme? Maksat ahyret. Eweleýsellezî her wagt her zamanda kyýamata ynanmaýan adamlara Hudaý Taala ýüzlenipdir. Eweleýsellezî aýa ol zaty ki halakas-semawati wal-ard asmanlary ýeri ýaradypdyr. Biqadirin ala en ýahluka mislehum ýamaşjadan şun ýalak ýaratmaklyga kadyr dälmi diýýär. Kadyrmy kadyr dälmi? Bela, bişek ýoşallallah kadyr. We huwel hallakul alim. Zaty şular ýaradypdyr hi. Ýamaşjadan şu form ýaratjak bolsa başarmarmy? Awalem ýaraw aýa kafirler görmeýärlermi, bilmeýärlermi? Ennallahellezî halakas semawati wal ard. Bişek ol Allah ki asmanlar ýer ýaradypdyr. We lem ýa'ye bi halkyhinne şu ýaratmakda ýadamapdyr. Sorag bar. Bi-kadirin ala en yuhyel mewta aýa şol zat kadyr dälmi Allah jelle jelaluhu ölüleri direltmeklige diýýär. Bela we huwe ala kulli şeýin kadir. Şol Allah her bir zada kadyr. Eleyse zalike bi-kadirin ala en yuhyel mewta aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýýär. Şo da musulman dogan Elhamdülillah Allah saňa ihsan edipdir. Iman getiripdir şo Hudaýa. Hemme zat şoň özünde. Hudaýsyz ýaşap bolmaýar. Şon Hudaýsyz sen ne bolup ýaşajak ahyry sen? Hemme zady şo Hudaý edipdir, şeýle dälmi? Şo bolmasa günüň dogmaýar, aýyň batmaýar, gijäň gelmeýär, gündiziň gelmeýär, kalbyň urmaýar. Kim edipdir şo Allah jelle jelaluhu? Musulman dogan, bize bir maksat gerek. Maksat näme? Ahyret ýani. Bu dünýe bir azmaýyş ýer. Biz äkitjekler çe beha, çe naha. Çe isle, çe isleme, bizi alyp barýarlar ýani. Ony haýtan şol Hudaýa sataşmaklyk gerek bolar musulman doganym. Ondan şo da diýen, şo kyýamata näme etmeli? Zähmet çekmeklik gerek bilýäňmi? Zähmet çekmek. Ýöne şu zähmetde ol zat ki Hudaý bizden isleýär. Ola bizden bolmasy kyn. Şoň Hudaý Taala bizden malymyzdan, janymyzdan hemme zadyňdan geçmeli diýipdir da bilýäňmi? Emma onda-da şu zähmetde biz-de hiç bir zähmeti az bilmeli däl ýani. Başardygymyza görä her bir işi etýäs, şony yhlas bilen, zat bilen zähmet çekmeklik gerek, belkim Allah, Allah Tagalaň rahmatyna duş bolaýly. Bir dereden gar garnypdyr diýä, bir dereden ýalkar diýipdir diýä, şuny gadym türkmen ulamalar şuny nakl edip Kuran hadysdan çykarypdyrlar musulman dogan. Entejik işi-de elinden gelýän işe gaýra durmaly däl. Sultan Mahmud Gaznewi rahmetullahi hakynda bir dastan okydym. Sultan Mahmud Gaznewi musulman patyşa Hindistanda hökümet süren adam musulmançylykda. Bir, bir gije ukusy gelenak. Bimaza bolupdy. Gideýin bir ýurdum göreýin dedi. Ýanyna gulamyna ýör diýe. Patyşalyk egmaş çykarýarlar, atly egmaş geýerdi. Bärki adamlar ýalak. Gitýärler hem şondan aýlanmana. Barýarkalar porum-porum adamlar bar, gözläp barýarlar, näme ýagdaý, nä porum, näzire. Görse biri ýykylyp ýatydy. Geçende bir sögýär diýýär muňa. Hüt şarapkar, hüt dogman galan, hüt gumra, öldüňmi, dyndyk senden, her gaýsy bir zat diýýär. Onuň şeýle gözledi diýýär, görse ölüpdir diýýär külle. Ölende-de wagt-da geçipdir diýýär, emma anda külle sowypdyr. O zaman duran adama geçip barýan adamlardan, sögýänlerden sorady diýýär, näme bi, muňa ne sögýäňiz? Onda aňrybaş arakhoryň biri diýdi diýýär. Zynakaryň biri diýdi diýýär. Ýüzüň gözäp boljak ýa muň diýdi diýýär. Bu kim bi? Falany, şeýlem hawa, Oň ýanyna äkit diýdi, dost, götereli äkideýli diýdi. Oň şondan, hulasa, araba tutandyr, näme edendir, bu jesedi ýükläp-de, nirde öý, falany äkitýärler. Gapyny kakýarlar bir zenana, näme onda şeýle-şeýle, Inelekem, ta görýär gygyryp, Eý, Hudaýyň welisi, ahyr dünýeden gaýtdyňmy sen diýip, ýaňy zenana, ýaňky zenanasy, Ta adamyň jesedini görýär, gygyrman durýar. Sen Allanyň welisi sen. Men şaýatçylyk berýän sen Allaň weliligine. Sen Allanyň dostlugyna. Sen öwlüýä Alla sen diýip ýaňka. Ohm bulada ajabaş nätýär bi? Ohm bulasam içerik salla diýýär. Näme diýýäň diýipdirler heleýe. Sen näme bolup şaýatçylyk berjek şul adam? Hemme adamlar şuny ýamanlaýar. Onda men özüm-de şuny bilýärdim ki, her wagty ki meň adamym ölse ony ýamanlarlar. Ýöne diýipdi, şu meň adamymyň etýän işi bardy. Adamlar şondan şimşiniň teleke diýýärler. Näme etýärdi? Onda her gije bir mygdar öz baryndan şu sada meşrubhana bar. Şu meşrubhanadan gidip, gidip bir mygdar şol nagdy elinden gelse şerap alyp getirip-de mystyraba goýardy. We aýdardy, Elhamdülillah, bir mygdara haramdan kemdim diýip aýdardy. We o barada bir teleke zenana bar, her gije şoňa eltip bir mygdar pul me, sen şu gije hakyň gapyň bagla, dige gapy açma diýip diýe, Hudaýa şükür, nagadar adamlaň zynada etmekligiň hakynda ewe geçdim diýip aýtýar diýe. O men adamyma aýtdym diýe ki, falany sen şeýdip gezip ýörsiň ýagşy niýet bilen. Muna adamlar düşünenak, saňa kim jynaza okajak diýip aýtdym diýe. Onda gaýgy etme diýdi diýe. Meň jynazamy patyşa okaýar, meň jynazamy ulamalar okaýar diýdi. Onuň şonda ta ki eşitdi diýe Soltan Mahmud Gaznawi rahmetullahi aleyh aglamany durdy. Ony Allah bilen kasam men patyşa men diýdi. O zaman gusl berýär, daýy etýärler, gaýtýarlar, ertir men özüm-de gelerin. Ulamalar da geler we muňa biz jynaza okaýarys diýdi. Ýani aýtjak bolýanym adamzat ýani her bir elinden gelýän işi etmeklik gerek. Iki beýt ýazypdyrlar. Sat sal rahe mesjid-i meýhane begiri. 1100 ýyllap sen mesjidde namaz oky. Sat sal rahe mesjid-i meýhane begiri. Umret behedar raftast eger dest negiri diýdi. Namaz bize näme buýurýar? Arada bize näme buýurýar? Kuran bize näme buýurýar? Şuny buýurýar ki sen bir günäkärçilige günäkärçilik bolmaly, gawulyk etmekden alada etmeli. Hat-da şu wagt musulman doganlarym şu wagt şu korona hulasa bi geran furuşy bahalyk bilen zat bilen hetmin dogan gardaş öňçe özüňkileri gözläň. Nagadar eliňizden gelýär kertoby ba, sogany ba bilýäňmi? Nagadar garypdan garyp ba men şu wagt bazarda görýän da görseň şunjajyk tüw alypdyr heleý. Dört-bäş däne kertop, dört-bäş däne sogan şeýdip öýüne garşyn barýar. Hetmin bize gerekli Newede sed sal reh mescide meyhane begiri. Umret beheder reft ast eger dest negiri diýen. Wagan elden tutmaklyk gerek da. Jawan oglary baş wagt wagan muhtaç. Diniň gürrüňine, diýanatyň gürrüňine hedaýat Allah Taalanyň elinde diýip de baryp oturyşyp şol bilen bara derdi etmeklik gerek musulman dogan. Biziň zähmetlerimiz bar ahim. Şaýat peýda bermesin. Şaýat kän eser goýmasyn jamada. Emma meni seniň nejat tapmaklygymyza şular ulakan delil ýani. Şular şu binahaýat jahanyň içinde küre zeminiň özi bir igne ýaljak, ignäň ujy ýaljak de. Ignäň ujunda biz näme bolmaly? Biz Allah Taalanyň mahlugatyna benisbet hiç zat däl. Emma şu awunjak döwünjek işle, entejik işle, şular biziň nejat tapmaklygymyza, belki dünýä ahyretimiz barahym hoşbagt bolmaklygymyza bize sebäp ýani. Allah tebarek we taala şuny gawy görýär ki biz şoň bendelerini haýyr-haýy edeýdik. Hadysda gelýär-de, El-halku aýalullah diýip. Şu tamam Allah Taala ýaradanlary Allah Taala oglan uşagynyň hökmünde diýipdir. We aňyrbaş Hudaý Taalanyň sylagly adam kim? Şu Allah Taalanyň şu öz halkyna ki oglan uşagyň hökmünde diýipdir, şoňa sylag edilse, hormat edildi diýip. Sure Nemlde Allah Taala bir däne garynçgadan ýatlapdyr. Bir garynçga. Şo garynçga näme etýär? Aňyrdan Sulaýman aleyhisselam gelýär. Öz leşgeri bilen depeden özi uçup gelýär, galyçaň üstünde. Hulasa, muhtelif heýwanlar redif-redif gelýär. Etekden adamlar gelýär. Muhtelif gudratlar bilen, nirular bilen şonda bir wadiýe girenlerinde şonda bir garynçga Suleýman aleyhisselam aňydan bolup gelşini görüp, bu taýda garynçgalar tamam däne-päne çöpläp beren bolmaly, şolara haýyr-haýy edip, ýa eýýuhan neml, udhulu mesakinekum, baryň giriň öz öýüňize diýýär. La ýahtimennekum Suleýmanu we junuduhu, Suleýman pygamber, onuň leşgerleri siziň imanlygyňyzy dewamasyn, sizi nabut edamasyn, we hum la ýeş'urun. Süleýman pygamberiň özi leşgeriniň zalym däldigini aýdypdyr ýöne. Aňlan hakda diýipdir-de, aýak aşakda ýatan zat. Bilse Süleýman pygamber ony etjek ýa. We-de Allah Tagala bir garynçgadan gürrüň edipdir. Ki öz hemnowlaryna näme etýär? Haýyr-haýy etýär. Biz-de şu günki gün şeýle. Şu wagt jamaada biz nä mygdar elimizden gelýär, nä mygdar gawulyk gelýär, şol mygdar gawulyklaryň ösmekligine zähmet çekmeklik gerek. Ýa fesatlaryň aýrylmaklygyň hakynda Kuranda gelýär. Hot hot ba hot hot. Türkmenler näme diýýär? Mollaguş diýýärmi? Mollaguş diýýär şeýle. Şu mollaguş da Süleyman aleyhisselam leşgerinde barmyş. Ve tefakkadet tayr. Fekale ma li ma la aral hudhuda em kana minel gaib. Hanşyň ody? Şu görünen ak diýdi diýýär. Lew azzibennehu azaben şediden ew la azbahannehu ew la ýetiyenni bi sultanin mubin. Dogry delil bilen gelmese, dogry bir delil getirmese, men muny diýipdir, gaty azap berip ýatayyn. Femekese gaýra ba'id. Biraz güýmenýär, şondan ýaňky hot-hot gelýär. Fekale ahattu bima lem tuhit bih. Eý Süleýman, Seň habaryň ýok zatdan habarly boldum diýýär. Näme delil? Ki pygamberler hem gaýyp bilmeýär. Pygamberler hem älem jahandan habary ýok. Pygamberler nämeden habar bolýar? Ol zatdan ki Allah şoňa habar berdi. Ve ji'tuke min sebe bi nebe'i ýakin. Sebe diýene mulk bar, ulakan bir çyn ýakyn bir habar bilen geldim. Näme gördüň? Inni wejadtu imra'atan temlikuhum we utiyat min kulli şeý we leha arşun azim wejadtuha we kawmaha yesjuduna liş-şemsi min dunillah. Inälekem butperestlik etýärler. Men şolardan habar getirdim saňa diýýär bilýäň. We-de bir däne guş Allah Taalanyň mulkunda fesat bolupdy, butperestlik bolupdy, günäkärçilik bolupdy. Şoňa narahat bolup gelip habar berýär. Biz-de şu günki gün şeýle, haýsy bir günäkärçiligiň aýrylmaklygyna, bozulmaklygyna, haýsy bir musulmanyň elinden tutup-da şoň düzelmekligine inşallah biz zähmet çeksek, bu Allah Tagalaň nämeden ýalkajagy, nämeden bagşlajagy belli däl. Hatda hadysda gelýär. Ybrahym aleyhisselam odaklananda Tamam şu ýeriň ýüzündäki jandarlaryň hemmesi elinden gelýänini edipdir şu oduň sönmekligine diýýär. Meger näme illel gaýrel wazag diýipdir pygamberimiz. Paşlak bar-a paşlak. Şu paşlak namart çüfleýän ha şoň özi şo. Allah tebarek we heýwan, şu heýwanda adamzada bir zerer bar. Adamzada şo düşmeni bar diýip şonda. Pygamber aleyhisselam diýipdir fe innehu kana yenfuhu aleyh. Şol paşdak çüfleýän ha, özi-de şo. Allah Taala şoň eden söýmäpdir, pygamberimiz näme diýipdir? Şony görseň öldürersiň diýipdir şony. Paşdagy görseň öldürersiň diýipdir ki, adamzada zereri bar, adamzada şoňa şeýdip kast etmekligi bar diýe bilýäň. Ýene bir heýwanyň adamzada düşmenisi, bir heýwanyň adamzada ýagşylygy şul hem Allah Taalanyň ýanynda gadyr gymmaty. Muňa aýtjak bolýanym, Pygamber Hudaýyň öz mübarek sözi bar-da, Ittaqilla Allahdan gork we la tahqiranna minel ma'rufi şeý'en diýipdir. Hiç bir gawy işi, ýagny pis bilme, azajyk bilme. Haýsy bir gawy iş bolsun-da, haýsy bir gawy iş bolsun, we la tahqiranna minel ma'ruf. Gawy işi pis bilme diýipdir-de. Şu her bir gawy iş bolsun, edip dur diýipdir. Ebu Derda radiyallahu anh näme diýýär? Fela tahqiranna şeý'en mineş-şer. Hiç bir günäni kiçjik bilme diýipdir. Ondan soňram, Ve la şeý'en minel haýr en tef'alehu. We hiç bir haýyr-da kiçjik bilme, ony edersiň diýipdir diýýär. O zaman şu taýdan ýagny biz öz zendigimizde şu ugurda biz bolmaklygymyz gerek. Nagadar elimizden gelýär, öz hakymyzda, öz islahymyzda şu zähmet çekip ýatýar. Çekip ýatýar. Hanymadan hem gybalynda, jamaanyň gybalynda biz elimizden gelýänini inşallah etsek, umyt bar Allah Taala bizi hem rahmatyna salsyn diýýär. We bir zat musulmançylykda beter möhüm ýene. O-da näme? Allah Taalanyň muhabbeti, Resulullanyň muhabbeti her bir zatdan biziň ýanymyzda göýüňde bolmaly. Käwagtda maşylaryň elini ýazgylydyr, Fedâke ebî we ummî ýa Resulallah diýip bilýärmi? Enem atam saňa gurban bolsun ýa Resulallah diýip. Men Pygamber Hudaýa muhabbetim bar diýýär-de. Muhabbetde iň ki bärki zat näme? Sen şu bir bilen dost. Biziň dostumyz bar, her haýsynyň dostumyz bar. Seň şu dostuň. yzyndan biri dogry şo dostuň söýmeýän zadyny etse, sen şo taýda dursaň, he? We şol dostuňa bolup duran biehtiramy hakynda gülseň, we Hudaý saklasyn, o bilen hemkary-da etseň, he? We oňa-da kömekçi-de bolsaň, o dostuň şony eşitse näme diýer? Ynam edermi seň dostlugyňa? Allah Tagalaň-da hakynda şeýle ýaly. Kemterin dereje-i muhabbet näme? Ýagny sen Hudaý bilen pygambaryň aýdanyna, diýenine ters gözelip du, ters gulak asylyp du, ters edilip du, ters düzgün düzülipdir. Hudaý saklasyn durup gülmeden. Hudaý saklasyn kömekçi bolmadan, goşulmadan. Nahaýat näme bilen? Nahaýat elinden gelmeýärmi? Turup gaýtmaklyk ýagny. Nahaýat elinden gelmeýär. 140-njy aýat Sure Nisany hetmin okyň şuň hakynda. Wa kad nazzala aleykum fil kitabi an iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha fela taq'udu ma'ahum hatta yahudu fi hadithin gaýrih diýipdir. Birden bir ýere barýaň, awal habaryň ýok. Äkerdum başlaýar. Jaz başlaýar. Bir dükana girýäň, Şerigata ters zatlar gözläp durlar, gulak asyp durlar. Haýsy bir üýşmeleňe barýarsyň? Allah Taala näme diýýär? Fela tagudu ma'hum. Şolar bilen bile oturmaň. Nahaýda dosty jydandy. Seniň dostuň dost bolup gezip ýärsiň, şoň yzyndan bir zat edilende seni defa edip bilmän dursuň. Öwünde bara hem galyp bilmän dursuň. Oňa garşy durup bilmän dursuň. Nahaýtan näme? Awarrak git diýip-de çyk gaýtýarsyň-da. Dostuňa ters bolup duran ýerde sen oturmaklygyň Ýagny näme emza etmekligiň käbir men üçin täýit etmeklik dämi? Eýnen şo durunda Allah Tagalaň hakynda, pygamberimiň hakynda-da haýsy bir jelese, haýsy bir üýşmeleňde ki Hudaý bilen pygamber ters, şo tada oturmaly näden? Otursaň näme? Otursak näme? Allah Taala innekum iden misluhum. Siz eýni şola ýalak diýipdir. Soňra Hudaý Taala innallaha jami'ul munafiqin wal kafirin. Olar ki Hudaý bilen pygamberiň tersine rahatjak rahat günä edip, halal bilip edip durlar. Olara Hudaý Taala kafir diýipdir. Ol hem ki Hudaý pygamber diýip, şolaryň jeminde otursa, Allah Taala olara näme diýipdir? Munafyk diýipdir ştaý. Tefsiri Kabuly de şuny bir musulmanyň hakynda bir musulman barýar diýýär, ýüregim dogry diýýär. Haýsy bir günäkärçilik? Şu günäkärçilik jelese barsaň, Şolar bilen otursaň, welinkeden ýüregiňde hiç zat ýok, Allah Taala eneki munafyk diýipdir. At çapgy bolsun, ekerdum bolsun, jaz bolsun, peziraýy bolsun, hususy bolsun, umumy bolsun, haýsy bir zat bolsun, fark etmeýär-de. Fark etmeýär, haýsy bir bedgat bolsun. Şerigata ters bolup duran ýerde otursaň, Şo tada bar ýa Hudaý Tagalaň gaty söýmeýän zady. Nahaýatdan mana turup gaýtmaklyk. Üç zat etmeklik gerek, kemderin derejeýi muhabbet şu göze üç zat edeýli. Allaň hökmüne ters ýaşamaýly. Günä etmeýene ýok. Günä ederken toba etmeklik, Innallaha yuhibbut tawwabin, Allah men toba etýänleri gowy görýän diýipdir. Bula bolýan zat. Ýöne muhalyf edip ýaşamaly däl. Umumy günä bilen ýaşamaly däl. Ikilenjiden näme? Ejaza bermäýli biziň baý ýerimizde Allah Resulyň aýdanyna ters edilsin, ters aýdylsyn. Has eliňden gelmeýärmi? Turup gaýtmaklyk. Üçünjiden näme? Hudaý Tagalaň ryzasy üçin dinimizi basyrmaýly. Nagada adamlar bar şu wagt, üýşmeleňe bolanda, äkerduna barsa, birden barapdyr bärden namaz okamaga utanýar. Nagada zenanalar bar, Hijabyny raýat etmäge utanýar. Nagda musallam musulmanlar bar, sakgalyndan utanýar. Näme utanmaz? Olar günä edip durlar utanan ahy. Sen indi Hudaý bilen pygambere görä bolmak utanmaklyk, şu ýani gaty bir ýalňyş. Şu üç zat bolsa, inşallah taala umyt bar Hudaý taala biziň dereje muhabbetimizi artdyrsyn ýani. Hop, indi dersimize baraýly. 21-nji aýatdan Sure-i Fatyrdan şoňa ýetdik. Allah Taala we ma yestawil ahýa'u welel amwat. Ölüler bilen diriler deňde. Ölülerden menzur kim boldy? Mu'minler boldy. Wal amwat dirilerden ýalňyşdym hawa. Dirilerden menzur kim boldy? Ýaňky imanly adamlar boldy. Ölüler kim boldy? Kafirler boldy. Innallaha yusmi'u men ýeşa. Allah halanyny eşitdirer. Ýagny kim hidaýat etjek bolsa Hudaý Tagalaň elinde. Wa ma ente bi musmi'in men fil kubur. Eý Muhammed Mustafa aleyhisselam, sen gabyrdaky ýatanlary eşitdirip bilmersiň diýýär. Bu muşahhas bir zat. Onuň şu aýatyň üstünden bir ulakan behs bar ähli sünnetde. O da näme bilýäň? Öli eşitýärmi, eşitmeýär. Men muň hakynda bu gije gürrüň berjek bolup duram. Akşam muň hakynda men ol akydamyzy aýdygly. Iki tarapda ulamalar bar bilýäň. Öli eşitýär diýenler-de bar, eşitmeýär diýenler-de bar. Sahabalaryň wagtynda şeýlemişdik bi. Ha. Berekella. Gowy nokta işaret etdiň. Şundan daýyk billäň galyň, öli eşitýär, eşitmeýär diýip gabryň ýakyndaky gürrüň-da. Gabryň daşyndan hiç kim eşitmeýär. Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Mejmuatul Fetawasynda 27-nji sefesinde, 28-nji sefesinde şoň hakynda syrahatyn tesir edip aýdypdyr. Tesir aýdypdyr ki, näme şeýle-şeýle öwliýalar zatlar daşdan eşitmeýär. Bir adam iki daşdan öwliýalar çagyrýar zatlar çagyrýar, şoň hakynda soranda näme diýýär? Hada rajulun fasidul aqida, bel yuhşa aleyhi'l kufr. O näme diýip? Fe inne sema'al awliya min ba'idin leysa bi sabitin. Öwliýalaryň öwliýanyň da pygamberimiz bolsa, Daşdan eşitmeklik aslynda sabyt däl diýipdir-de. Ýok zat. Öli eşitýär ýa eşitmeýärlik nirden gabryň ýakynjagyna baraňda şuň hakynda sahabalaň wagtynda mä tefawut raý bar. Eşitýär diýerler-de bar, eşitmeýär diýerler-de bar. Henefi mezhebiň özünde-de şeýle. Eşitýär diýerler-de bar, eşitmeýär diýerler-de bar. Hiç bir agideti mesele däl ýani. Biziň öz ussatlarymyz ki bize Dýubendi diýerler. Dýubend diýerleri başga bir zat däl biz. Henefi mezhebiň Hindustanda, Pakistanda pohta, gaýym ulamalaryna şular Dýubendi diýerler. Olaň gapdalynda otar birisi Brilewile bar. Olar näme şu bedgatlar zatlar ýörtýärler olar. Şolardan saýlanyp olar şu Dýubend diýen bir ýerden bir medrese başlapdyrlar. Şu Dýubendi, Dýubendi şolar bilen gaýdypdyr. Şu at bilen gaýdypdyr-da. On biziň öz ussatlarymyz ki ortamyýana şuň hakynda agyda tunypdyrlar. Näme diýerler? Öli eşitýärmi? Onda öli eşitýär diýip diýe külli suratynda aýdyp bolmaýar diýip. Onda öli eşitmeýärmi? Halasy öli eşitmeýär diýseň onda näde hadysda bar. Muňa ters diýe. Onda näme diýjek bolýaňyz? Ortamyýana agydaşy. Küllen öli eşitýär diýmege dogry diýe. Äslen eşitmeýär diýseň-de hadys sahih bar. Mufti Şebir Rahmetullah diýýär, käwagtlarda Haýsy bir ölä, haýsy bir kefi Allah Taala eşitdirse eşitdiren bolar. Ortam ýana. Bir adam küle öle eşitmeýär diýsin, hiç muşkili ýok. Ähli sünnetde Hanefi mezhebiň özünde bir raý. Bir adam öli gabryň ýakynynda baran salam zadyň berýär eşitýär diýär, oňda hiç bir muşkili ýok. Bir adam ýa biziň ussatlam aýdan tutsa, oňda hiç bir muşkili ýok. Awwaldan gelýän şuňa meňzeş bir nezerle bar, hiç bir irat ýok ýani işarada. Ýöne gürrüň şuň üstüne eşitýärlik bar-da, o-da bir zat bar, mä lä ýukalu ma'nahu diýilýär. Bir zady bir zada gyýas etjek bolsaň, akla gelmeýän zat bolmaly däl. Bir zat bilen akla gelmeýär. Öli eşitýärlik akla gelýärmi? Ölüpdir-a, akla gelýärmi şuň eşitmekligi? Akla gelmeýär. Emma çünki şergde gelipdir, biz şuny iman getirýäris, kabul etýäris. Emma şu akla gelmeýän gürrüň pygamberimiz aýdypdyr-da, şuny şu tasda goýmaly, oň üstüne gyýas edip, bir zat edip, agyda düzüp, ýene bir zat edip, Bu zatlar külle musulman dogan, äslen dogruda kimin hä, öli eşitýär onda men baryp gabryň başynda diläýin, ha sen maňa falan, sen maňa doga edip ber, bir zat, bu zatlar küllen halap sünnet zat musulman dogan. Hom şu arada inälekim möwündir kitap bar, bir kitap beripdir ştada. Musulman doganymyz Muhammed Jahed diýen adam kitap beripdir, Isbat-e şenideni erwah-e murdegan. Sedaýy salam we goftary zendegan diýip. Ýani ölüni eşidýärler, salamyny da eşidýärler, keplemesini de eşidýär diýip. Hop indi muşkil ýok, kitap berip durýan haýdan-da bu da bir agyda da şeýdem eşidýärligi. Ýöne gynandyrýan zat näme? Şu musulman doganymyz bir taraplaýyn gidipdir. Hop ýaňy aýtdyk-da, awwaldan tebabet raý bar, henefi mezhebiň tebabet raý bar. Ine ulamalaryň nagadyr ulakan ulamalaryň şu mantygy türkmen sarada tagrizlerini ýazyp goýupdyr. Näme diýýär, bir tekini okyp bereýin. Wagan ançe ke der in kitap munderij şude mutabyk akydeýi hakky ehl sünnet mübaşetdir. Ýa näme diýjek bolýar ol öli eşitmeýär diýerler küllen gomrah diýjek bolýar da. Şuň şu mantygy şeýdip kesýär. Hem bir tarapdan ýykmaly däl. Sen eger şu öli eşitmeýär diýerler etjek bolsaň bara, ne kadar sahabalar zir salýarsyň. Bu tada-da gadym wehhabişynas merhumyň ýazan zady. Şu zamandaky sowatly oglanlarymyzyň dertlerine derman, ýaralaryna melhem bolan metalyplar jem eden we munheref we mubtedyglaryň şahlaryny şahlaryny döwýän muassyr ýazgynyň biridir. Ýani bir adam öli eşitmeýär diýse näme diýipdir bilýäňmi? Munheref Mubtedig diýipdi. Goňşuly adamlara näme diýmeli bagany? Özi biz ehli sünnet diýerler. Henefi mezhep diýerler bilýäňmi? Bir bagan adam täjjüp etdi. Şular alyp barýan ýol nirä garşy bilýäňmi? Soran diýipdir, şular ýaly gymmatly kitap ýazan we şu şu ýazgylardan istifade edip öz akydalaryny muhkem bolupdy. Ýani akyda bitti mesele şu meger. Öyle eşitýä, eşitmelik bir janybi mesele sahabala Fukahalar zatly ahadyslaryň üstünde iki güruh bolupdyrlar. Asal akideti mesele-de. Ha, mezhebinde gaýym duran, hop mezhebe gaýym durjak bolsaň, Henefi mezhebi görün ikiden delil bar da şeýdem. Adam şuny ýaly kitaplar muşkil ýok. Bir öli eşitýär diýsin gabryň ýakynyndan hiç irady ýok. Emma öli eşitmeýärler sen gomrah bilmeklik, ýani sahabalar gomrah bilmeklik. Ýani Hanefi mezhebiniň ulamalaryny gomrah bilmeklik. Şi gaty ýalňyş ýani. Arada bir menden soradym. Nirde Kuranda syrahadan gelipdir diýe, öli eşitmeýär diýip diýe. Men nirde gelipdir Kuranda diýip. Om şu ýanky aýaty okaýar. Haýsy aýat? Sureýe Fatyrda bar aýnan eken. 27-nji aýatynda Allah Teala şada we ma ente bi musmi'in men fil kubur diýipdir diýe. Gabatdan gulak asyň özi. Öli eşitmeýär diýe Kuranda syrahadan gelip diýipdir. Nirde gelipdir inen eken? We ma ente bi musmi'in men fil kubur. Men diýdim, bu taýda eşitmeýär diýip aýtdy Türkiýe Hudaý Teala diýdim. Allah Teala näme diýýär? Eý Muhammed Mustafa, we ma ente bi musmi'in. Sen eşitdirip başarmaýarsyň diýipdir ola. Men aýatyň öwünini okydy aham diýdim. Aýatyň öwüni näme diýýär? Innallaha yusmi'u men ýeşa. Allah halany eşitdirjek, emma sen eşitdirip başarmaýarsyň diýipdir Hudaý Teala. Ony eşitdirmeklik, özi eşitsin, ýok, özi eşitmeklik ýok. Muňa gürrüň ýok. He? Näme kim şu aýata görä aýtýan Emma Muhammed Musa aleyhisselam biz eşitdirip bileýli. Wagty Muhammed Musa aleyhisselam eşitdirip başarmasa, biz näce eşitdirmeli? O men diýdim, sen diýdim Kurany diýdim bir serseri terjime etýänlerini okaýarsyň, eşitýärsiň. O hem sen dogry Kuranda bar diýmekdir. Kuranda sure Nemlde 80-nji aýatda 52-nji aýatda-da sure Rumda eýnen inneke la tusmi'ul mauta fe inneke la tusmi'ul mauta. Eý Muhammed Mustafa sen ölüleri eşitdirip bilmersiň diýe. Kuranda Pygamber Hudaýsalamyň ölüleri eşitdirip bilmejegi gelipdir. Ki maksat muratda aslynda kafirler, emma muhaddisler, fukahalar şoň üstünden sema mautan bähs edip, şu aýatyň özünden ýaňky Ibn Humam Rahmetullahi aleyh Hanefi mezhepde mujtehidi fil mezhep diýip tanalýan adam şu aýatyň unwany bilen malahym küllen öli eşitme diýip etikady bar şoň. Ýa, küllen öli eşitme Kuran şeý diýipdir diýip diýe bilýän. Oňa çok görýänim şuny şu form düşünmekdir ki malahym öli eşitmeýär diýmeklik Kuranda gelip dur, Kuranda bu gürrüň ýok. Kuran Allah Taala innallaha yusmi'u men ýeşe Allah halany eşitdirjek diýipdir. Bir aýatda gelip dur da. Ýa-da Hudaý Taala ey Muhammed Mustafa sen eşitdirip başarmarsyň diýe. Emma Hudaý Teala halanyny eşitdirjek diýipdir. Onça-da eşitdirmeklik aýry bir gürrüň, eşitmeklik aýry gürrüň. Kuranda Hudaý Teala öldi eşitýär diýmäpdir. Eşitmeýär diýmäpdir. Sen eşitdirip başarmarsyň diýipdir. Emma Hudaý Teala halanyny eşitdirjek diýipdir. Ýaňda bir deň boldy bilýäň, wagan ulakan gümrahiýe sebäp bolýan zat näme bilýäň, şu Kurany, hadisi Özüň düşünmeklige Hudaý saklasyn. Ýaňy oňa men gaharlandym. Ahun aga sen ne gaharlanýaň? Men baba diýdim, men sen şu bolup bolup oturan gümrahyňa gaharlanýan diýdim. Kurandan öz ýanyndan öz terjime edip näme diýýär? Eneňe, ataňa zekat berseň bolýar diýýär. O sen nirden aýtýaň? Ýes'eluneke mâzâ ýunfikûn, kulil afuw. Ho sen men diýdim, sen aý mujtehetmiň, mufessirmiň, sen kim? Kuran eger sen maňa tefsir etjek bolsaň, 25 sene ylym gerek. Kuranda ahadis bilen tefsir bolýan ýerler nagadar ýerlerde. Sen hadisden istimal etjek bolsaň 160 dan iläk şert bar. Jan dogan sende ýok şu. Pygamberimiz diýipdir, men fesserel Kurany bi re'yi fakat kefer. Her kim Kurany öz raýyny tefsir etse kafir diýipdir pygamber. Sen gelip hiç zat bilmez ýerden öne Kuranyň terjimesinden Eneň ataňa zekat berseň bolýar diýip goýupdyr bilýäňmi? Ulakan gümrahi näme bilýäňmi şi? Ulakan gümrahi. Bular ki setderset gümrahi. Kurandan ahadisinden istimal şahsy etýän bular setderset gümrahi. Ondan bäri adam gümrah etýän zat näme bilýäňmi? Dinde, diýanatda şu bolmaly derejä ýetmäni bärde Kuran hadisden nezer berýän adamlar şul adamlar jamaany gümrahiýe çekýärler ýani. Jamaany gümrahiýe çekýärler. Sen şu mantygy Türkmenistanyň yhtilafatlaryny fikir et. Şularyň her gaýsynyň öz ýanyndan özi delili bar. Her gaýsynyň. Namazdan soňram, sünnetden soňram üýşüp Kuran okymaklygy olakan tagsyryň biri Elem neşrehden sabyt etýär. Nirden aýtýan tagsyr? Özünden aýtýar. Ýagşy kişi diýip ölen adamdan ölen soralýar. Nirden sabyt etýärler? Hadysdan sabyt etýärler. Taam meýiti Sure-i Nisaň Sekizinji aýatyndan sabyt etýärler. Şu Kuranda istinbat etýärler. Webtagu ileyhil wesile diýip, ölüleri çagyrmaklygy 35-nji aýat Sure-i Maideden sabyt etýärler. Şoňa meňzeş şu mantygy Türkmenistanda ha, jynaza namazyndan soň oturyp üýşüp Kuran okymaklygy fakrau ma teýessere minel Kuran diýip Kurandan sabyt etýärler. Hop sen ştadyň nowady? Ýok, Kuran, hadis, Kuran, hadis, biz Kurana imanymyz bar, hadise de imanymyz bar. Emma meni sen şu gümrahydan saklanjak bolsak, iki iş etmeli. Bir-ä, Kuran, hadis okyp, hiç wagt istinbaty şahsy etme. Ikilenjiden-de, şu istinbaty şahsy etýän adamlaň kefine hiç wagtda täýit etme. Sen nirden aýtýaň diý şoňa. Ýekeje ýol aldanmasyzlykdan çürim näme? Mezhep, Hanefi mezhepde sen dursaň, Sen Hommalahym hiç kim gomrah edip başarmaýar. Mezhep bizi gomrahydan saklaýan zat. Mezhep bolmasa näme etýär? Mezhep bolmasa ýaňky da. Her kim öz kebini Kurandan täýit etdirýär. Nirden aýtýaň? Öz jübüsinden aýtýar. Onça tanyşy boldy, beter habardar bolmak gerek. Aýatyň yzyny alyp gideýli. In ente illa nezir, eý Muhammed Mustafa sen fakat bir gorkuzýan. Inna arsalnake bil hak, eý Muhammed Mustafa sen biz hak din bilen iberdik, beşiren imanly adamlara buşluk berýän we neziren gorkuzýan kafirlara. We in min ummetin illa hala fiha nezir. Her bir ummatyň içinde Allah Taala bir gorkuzýany geldi diýen. Hemişe ummatlaryň içinde her bir ummatda Gorkuzýanlar bolupdyr ýani türk bolsun kürt bolsun ime hop näme taryh olar näme ýazyp alyp galmapdyr. Ýöne bir gürrüň bar hiç wagtda şol moslehler ki mosleh bolup gelipdirler islah etmek üçin gelipdirler pygamber bolup gelipdirler pygamberleriň marak ýarany bolup durupdyrlar şolar hiç wagtda musulman dogan biz milleti islah etjek diýip batyl bilen goşulyşyp atly suratynda bolup gelmäpdirler musulman dogan. Şu bir ýalňyşlyk ki Türkmenistanda edilip dur şu wagt. Inälekem Molana Mehmet Omar Serbazi rahmetullahi aleyh ikilenji jildinde 115-nji sefede näme diýýär? Mudarat ba ähli bid'at diýipdir. Bidgata mubtala adamlar bilen oňuşmaklyk. Şuň hakynda men gürrüň berjek bolýan ýazjak bolup. Irtibat ba kuffar baraý mesalih zaruri Angadr hatarnak nist ki mudarat we tawafuk zahiri ba mubtedian. Kafirler bilen, ýehudiler bilen, mesihiler bilen bir zarurat bolup mamla ýene bir zat alyp bir ötýäň, muň bizlere zereri ýok, meger ki şu ähli bidgat bilen, olar ki halaf sünneti Muhammedi Mustafa aleyhisselam Hanefi mezhebiň tersine bir zatlar ýörtüp gezip ýärler, şolar bilen mudarat we tawafuk zahiri ýürekden kabul edeňok ki, şolar bilen baryp oňuşmaklyk zahiri şyň zereri Şu ýehudi mesihiler bilen gatnaşmakdan nybara hem zerer kän diýipdir. Esefnak kes ki emruze besiýar ulema murtekebe bedaat mubtedaan mişewen. Na ulemaý hakkani bar Türkmenistanda. Haky bilýärler, eýni biziňki ýalak. Haky düşünipdirler. Hakykat bilýärler nämeligini. Indi olaka naraty näme diýýär ki nagada ulemala şu bedgatly bedgatylyň diýýär, bedgatlaryna goşulýarlar diýýär. Näme niýet bilen? Beýn hedef ki bi istilah kem-kem dilanara bize sabrenip. Ýuwaş ýuwaş. Ýuwaş ýuwaş barak, ýuwaş ýuwaşlykdan baraýly, tüýjükden baraýly, ýürekden el alaýly. Hawa. Ve hakaýykla bana befahmanen. Düşündireris ýuwaş ýuwaş diýýär-de. Mola näme diýýär? In ýek felsefe kamilen galat, galat ve binaý fasit ber fasit diýipdir. Bir küllen esen kabul edilmeýän kepçi diýipdir. Bir fasit zadyň sen fasit goýsaň, näme bolar? Dogrulanarmy? O harap bolar, öň ol etegi harabyň. Aýat çeýin kesani mi tawanan beguýan çykadyr bedat bedin taryk mahv şody. Bir aýtdan görüň diýipdir. Şu siziň aýtýan zadyňyz ki, şu gün 50 ýyl bäri mantaga şeýdip gelip ýärsiňiz. Ähli hak bolup, haky düşünip, Kuran hadis düşünip, jan dogan şuny şeýdip gelip ýärsiňiz. Bagan näçe bedgat aýrylyş bar şeýdemi? Bamy sanasyllahy. Bagan nagadar jaý täessüf bilýän. Hawa. Ve tercan ve tercan ve tercan ve derçan ca diýýär. Ulema baýat muhkem der beraber bidat istadigi nemaýan ve ba itminan der redd ibtalany kuşa başan. Mudarat gayri şer'i cüz gir kerden der mefsede netice digerine dar. Hiç kimse netice yok şunun. Otum şu taýda men hakkani Türkmen saran ulamalar elhamdülillah hak düşünýänler az däl. Hemme jenime haýyşym temennam şu ertir kıyametden ulamalar biz hasdan has jogap kuda. Millet biziň adymyzy gözleýär. Ulamalaryň fakat keplemän durmaklygynyň ötäýi. Şu Türkmenistanda bolýan, geçen ahula ne aýtmapdyr diýdi. Şolaň aýtmaklygy, başla. Şolaň aýtmasynlygynyň özi näme täýit bolupdyr da, ol aýtmapdyr diýdi. Şu wagt men haýsy bir ahun, haýsy bir hak ulama bolsun. Haýsy bir bedgat halap sünnet zady görme, görüp aýtmady dämi? Şo täýit edip dur şony. Erteki gün näme tagsyr meni gördi, men aýtmady diýe. Şu wagt biz birine sakgal goýmaly diýende ýüregi ýarylyp barýar. Ony holany aýtmapdyr diýe. Şonuň aýtmadygyny näme diýe, özüne delil tutsun diýe. Olsa aýtmapdyr, oň özi eden ýalňyş bilýän. Otam şu taýda hem hakkani türkmenleriň ulemalary men haýyşym şi ki gelip şu hakyny elek eleýak çelmäli ertir kyýamat gün wagan ýani biziň ýükümiz gaty agyr ýani. Toram Allah tebarek we taala pygamberimize teselli beripdir. Ve in yukezzibuke ey Muhammed Mustafa eger seni tekzip etseler, seni kabul etmeseler, bu bir geň zat däl diýipdir. O näme diýip? Fakad kezzebellezine min qablihim bulardan awwalky geçen kafirler da olar da haky inkar etdiler. Ja'atum rusuluhum bil beýinat. Düşünmän galdymy-ka? Ýok, beýle däl diýip Hudaý Pygamberler geldi bil beýinat. Aşkar-aşkar deliller bilen. Şu adama Türkmenistanda yhtilaf bar diýdiler. Hem pygamber gelipdir şo zat däl. Aşkar-aşkar deliller bilen we biz zuburi risaleler bilen we bil kitabil munir kitaby röwşenger kitaby hidaýat bilen gelipdirler. Emma kabul etmäpdirler. Summa akhadtullazina kafaru Allah Taala men olary günäleri derek tutdum. Fe keyfe kana nakir. Gözde diýär Hudaý Taala. Şudan soňy diýen näform boldy, men näform şuna seza berdim. Onsoň şu taýdan bar ahim, ýene wede ştada pygamberler gelipdir. Bil beýinat gelipdir. Aşkar-aşkar delili bilen. Biz zobur, risalele bilen. We bil kitabil munir, kitaby hidaýet bilen gelip gelipdirler. Emma nagda adamlar kabul etmäpdirler. Muşkil nirde? Näme kabul etmäpdirler? Hak kökepdirler bilýäň. Hidaýet boljak adam Iki zat gerek şu hidaýat boljak adama. Özüň hidaýata girjek bolsaň iki zat gerek. Bir-ä halysan Allahdan doga etmeli we bir-de şol adamlary ki hidaýata giripdirler, şolary tapmaklyk gerek. Hudaý Taala näme diýýär? Ve kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň diýýär. Eger her bir adam ýaşaýşynda şu Türkmenistanda yhtilaf bolsun, her ýer bolsun, yhtilafatyň içinde sen halysan Allah Taala ýalbarsaň, We sen ýalbaryp-da hedaýat bolan adamlary gözleseň, sen Hudaý seni dogry ýola salýar. Hedaýat bolan adamyň alamaty näme? Allah Taala kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Çyn Hudaý diýip beren bolsaňyz, Muhammed Mustafa aleyhisselamyň sünnetiniň yzyna düşmeli diýipdir. Ýani hedaýatyň alamaty näme? Sünnet diýipdir Allah Taala. Kän namaz okamak, kän araza tutmak, kän zikr etmek, kän salawat bermek ýok. Muhammed Mustafa aleyhisselam ýalak namaz okamaly, araza tutmaly, zekat bermeli, salawat bermeli, eýne şoňa görä bolmaly. We şu musulman dogan möhüm zat we de fezail amaşy. Şu kysmaty men okyp berjek bolamak, ýöne fakat adres bereýin 674-nji sefe Bab Heftum Mowlana rahmetullahi aleyh diýýär, şenaht ähli hak we ähmiýeti an diýipdir. Ähli haky tanymaklyk möhüm zat. Çün tadamaniki ähli haky tanymasaň, Ähli-haky bilmeseň, näme etýär bilýäňmi? Sen şol baran adamyň ýa başda aýtşym ýalak, Kuran bilen seni näme etýärler? Gümra edip görýär diýen. Ähli-hak hak däldigini näce biljek? Sadaja gürrüň. Mutabyky sünnet ýaşaýam ýaşanak. Mutabyky sünnet sünnet däldigini näce biljek? Sadaja gürrüň. Henefi mezhebe görä ýaşaýam ýaşanak. Henefi mezhebe görä ýaşasa, Şol adam onda sünnete mutabyk. Henefi mezhebinde ýaşamasa, şol adam sünnete mutabyk däl dämi? Şol adamyň hidaýetgirligine we hidaýet şudugyna näme? Çyndan gürrüň bar musulman dogan. Çyndan gürrüň bar. Hop wagtymyz bolup bardy. Yzyndaky aýatda Allah tebarek we taala oýlanmaklyga çagyrypdyr. Alam tara eý akyl aýa görmediňmi? Ennallaha bişek Allah Taala enzele mines semai maa eý akyl aýa görmeýärsiňmi? Ennallaha enzele mines sema bişek Allah Taala depeden ýagyn ýagdyrdy. Inderýän şol fe ahrajna bihi çykardy şol suw bilen temeratin muhtelifen elwanuha nagadar miweler eke reňkleri muhtelif muhtelif. We minel jibal daglardan da şeýle. Judadun daglara gören bolsam hatlar bardyr bilýäňmi? Ýollary bolýar daglarda, bir nagadar ak bar, ak dag, homur, gyzyl dag, muhtelifun elwana, porum-porum reňkli daglar bar. Gyzyl dag bar. We garabibu sud, halys gara daglar-da bar. Gap-gara bärden gözleňde asman arasy halys gara bolup durýar. Kezalike Allah Taala we minen nas hawa, adamlardan-da, jommendelerden-de, heýwanlardan-da, muhtelifun elwanu, reňkleri muhtelif, muhtelif, kezalike diýýär Allah Taala, şu porum. Indi adamlaň-da reňgi muhtelef diýip aýtdygdy. Nagdar şony tefsir edipdir, Kezalike, adamlar şu forum Allahdan gorkmaklykda muhtelef diýipdirler. Soňam Allah Taala aýtdy, Innema ýahşallaha min ibadihil ulema. Bişek Allahdan ulamalar gorkýar diýipdir. Innallaha azizun gafur. Kim gorkýar Allah Taaladan? Ulamalar gorkýar diýipdir. We sen ulama diýip duran adamyň ahyr ölekem biri näçe milliard urup çykyp gidipdir milletiň malyny. Oňa şol şo-da ulama bolsam. Men bilekde wagtym dökendi. Indiki hepde inşallah taala ulama kim? Hudaý taala ulamalar Allahdan gorkýar diýipdir-de. Onuň muhaddisleň, mufessirleň aýdan kemine görä, ulama kim, bilýäňmi? Nagadarlar bar, pygamberiň täjini geýipdir, ulakarak don, oňa ulama diýmek haýp, oňa zulama diýmeli, garaňkylyk, milletiň malyny ogurlap, güw çykyp gidipdir ola, ulama boljak şondan. Reba iýip ýe, derse diýip ýe, biziň hem türkmen ilimiz bar, şu ahulla diýip, ulama diýip, şoň hemmesini ulama bilýär, o jürede musulman dogan, biz sada bolmaly däl. Hemmeniň labasynyň ehtiramyny saklaň, bu gürrüň ýok. Emma ulama kim? Wagan hakkani ulama kim? Pygamber Hudaý iň ki öz gorkan zady şu ulamalardan gorkupdyr. Innema ahafu ala ummeti men ummatymdan fakat bir zatdan gorkýan diýipdir. O da näme? Şol gumrah etýän ulamalar diýipdir. Hakkani ulama kim işte bilýän. Şony inşallah inşallah indiki hepde Allah da towfik açyklap berer. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir tagaza da bar, şi fezai mecazidan gözläp şägirtde gelmese adally bilýäňmi? O mesiň hemmejen tagazam şi fezai mecazi bilen bineş, negereş, tefekkür dogrulanýar da. Emma ýüregiňde kuwwaty iman gawylanjak bolsa, äzim geljek bolsa, ýüregiňden bir düwüp, zindigiňi bedel etjek bolsaň, üýtgetjek bolsaň, oturyşmaklyk gerek. Hudaý Taala we kunu ma'as sadikin diýýär, sadyklar bilen boluň, dogruçylar bilen boluň diýýär, bilýäňmi? Arada sada birini gördüm bilýäňmi? Palança ýyl okypdyr da aýtdyr. Menä dogry görmedim diýdi da. Mende dun Allah şoňa näme diýeyim men diýip. Görmepdir de näme, görmedim men. Her ýere bardym diýip, oňa bardym, muňa bardym, dogrulyk görmedim men diýip. O men çäräm tökedip, bizde bir imtihanatda görä diýdim men. Bizde de gelle gör diýdim. Dogrulyk görmeň diýdim, oham diýdim, sen diýdim. Allah towfik bersin hemmejigimize. Wala hawla wala kuwwete illa billah. Şu taýdan hemmeden tagaza şi, başardygyňdan geliň. Bilýäňmi? Geliň inşallah taala, şu gelmekligiň bereketi inşallah kän imanyny gabyl eder. Allah ta kabul etsin.